Türkmenistanda COVID-19 keseline karşı görülen çärelerin dowamında lukmanlar we polisiýa tarapyndan ilatdan para talep etmek bilen bagly ýagdaýlar köpelýär. Şeýle-de azyk krizisi güçlenýär. Türkmenistanda ilatyn gyzgynyny barlamak boýunça alynıp barylýan işleriň dowamında saglygy saklaýyş we polisiýa işgärleriniň ýaşaýjylara karantini uğratmak haýwaty bilen para talep edýänligini habarçylarymyz görüň berýärler. Libapda koronavirus bilen bagly çäklendirmeler sebäpli gödökçülük postlarynda karantina iýerjek diýip para soraýanlar köpeldi. Adamyň gyzgyny bar bolsa oňa para bermesen karantina uğratjakdyklaryny aýdýarlar. Hatda mövsümleýin sowuklamasy bolanlarda gyzgyny 37 gradusa ýetse pul bermeseler karantina gitjekdiklaryny duýdurýarlar diýip habarçymyz 16 aprelde görüň berdi. Onuň sözlerine görä talep edilen paranyň meçhuri 1000 manatdan başlanýar. Häzirki wagtda COVID-19 keseli sebäpli adamlaryň gyzgyny barlamak işleri jemgyýetçilik ýerlerinde ýollarda, şol sandy regionlaryň aralarynda we şäherlere girilýän ýerlerde giň derejede alınıp barylýar. Tutuş ýurt boýunça ýollarda döredilen barlyk gödökçülük postlarynda ilatyň dokumentlerini barlamak we gyzgyny ölçemek boýunça işleri ýokunç keseler boýunça Lukmany sanitariýa epidemiologiýa gullugynyň wekilini we polisiýa işgärini öz içine alýan toporlar alyp barýar. Ýokunç keseler boýunça Lukmany sanitariýa epidemiologiýa gullugynyň wekilini we polisiýa işgärini öz içine alýan toporlar ähli gödökçülük punktlarynda ýerleşýär. Indi olar halky talap başladylar üzgünlük şertlerinde eden etdirlik üçin mümkinçilik köpelýär diýip habarçymyz belleýär. Onuň şeýle aýtmagyna görä köpler para horlugyň koronavirus bilen kesellen adamlaryň bejergiden sypmagyna we keseliň ýaýramagyna ýol açýanlygyna aladalanma bildirýärler. Şol birakdyň özünde de Türkmenistanyň ýol başçylary koronavirusyň we karantiniň ýurtda bardygyny resmi taýdan aýtmaýarlar. COVID-19 keseli agdanlary ýerlerler. Döwlet habar beriş serişdeleri ýurtda koronavirusa garşy alynıp barýan çäreler we dünýädäki pandemiýa barada habar bermeýärler. Şol bir wagtda Türkmenistanda karantini bodan adamlaryň tutulýanlygy Azatlyk radiosuna ma'lum boldy. Şol gün Türkmenistanyň içinde COVID-19 keseliniň ýaýramazlygy üçin häkimetleriň alyp barýan çäreler sebäpli ilatyň hereket etmek mümkinçiligi berk çäklendirildi. 20 martdan beri vilayatleriň etraplaryň we ýaşaýyş punktlaryň arasynda hereket etmek üçin ýörüýte ruhsat we saglyk kepilnamasy talep edilýär. Mundan başga ýurdun daşynda galan Türkmenistanlylar hem üzgünlüge duçar boldular. Koronavirusyň pandemiýasy bilen baglylykda uçar reýsleriniň ýatyrylmagy sebäpli Türkmenistanyň ençe meraýaty daşary ýurtlarda şol sanda Orsiýetde, Türkiýede, Gürjistanda, Azerbaýjanda we Hindistanda galýarlar. Bu aralykda Türkmen howa ýollary COVID-19 pandemiýasy sebäpli martda ýatyran reýslerini ýene-de 20 maýa çenli ýyda testirýänligini ma'lum etdi. Munyň bilen baglylykda Türkmen howa ýollary satyn alynan biletler üçin maliýe serişdeleriň uçar gatnawynyň dikeldilmeginden soň gaýdyp beriljegini habar berýär. Aşgabatyň ýaşaýjylary döwlet dukanlaryndan azyk haritlerini satyn almak üçin giýjeden nowata ýadylýarlar. Muňa garamadan polisiýanyň berk gödökçüligine satylýan azyk önümleri nowata duran adamlaryň ählisine ýetmeýär. Şol bir wagtda ardan çörek we un gyçylygynyň ýitileşmegi bilen mundan öň 2 manatdan satylan çörek 2 hisseden hem köp gymmatlap 5 manada ýetdi. Adamlar azyk haritler üçin giýjeden 20 saat öňünden nowata ýadylýarlar. Düýn nowata ýadylan adamlar şu ýerden 6:30 töwereg 32-nji dukanyň öňünde üýtdiler. Saat 8-de dukanyň öňüne gelen polisiýa leýtenanty adamlary 10 metr uzaklykdaky hatarlara düzdi. Sebäbi olar bir hatara düzülse, hataryň uzunlygy 100 metrden geçýärdi. Beýleki polisiýa işgäri gapyň öňünde durup hatara gödökçülük etdi. Ol her 5 adamy dukana goýberip başlandan soň azyk önümleri satylyp başlandy diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan Aşgabatlyk habarçy 16 aprelde gurrun berdi. Aydylmagyna görä ösümlik ýagy we towuk budu polisiýanyň berk gödökçüligine satylyp, hatda mümkinçiligi çäkli adamlaryň hem nowasyz satyn almagyna ruhsat berilmedi. Bir aýal özüniň ikinji topara degişli maýyplyk resmi namasyny görkezip, nowasyz azyk satyn almagy synançdy. Ýöne polisiýa maýyplaryň nowasyz azyk satyn almagyna diňe duşanma günleri ruhsat berilýändigini belläp, gapyň öňünden gitmelidigini aýtdy diýip habarçy azyk önümleriniň nowata duranlaryň ählisine ýetmä hem belledi. Habarçy polisiýa gödökçüliginiň nowatlarda ýygy-ýygydan döreýän dawa jenjelleriň öňüni almak maksady bilen güýçlendirilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlyň Aşgabatdaky beýleki bir habarçysy bolsa, döwlet dukanlarynda iň ardan bahadan satylýan çöregiň we unyň geçen pensiýa gününden bäri tapdyrmaýandygyny habar berýär. Döwlet dukanlarynyň söwda tekçelerinden 60 teňeden satylýan çörek ýitirim boldy. Şol bir wagtda bu çörek käbir hususy dukan
dukanlarda peýda bolup, ol 1 manatdan satylýar. Munyň bilen bir wagtda 1 kilogramy 1 manatdan satylýan un hem tapdyrmaýar diýip gizlilik şertinde söketde olan habarçy 16 aprelde gurrun berdi. Aýdylmagyna görä bu beýleki çörek we un önümleriniň öňküsünden de gymmatlamagyna getirdi. Munyň netijesinde döwlet dukanlarynda 2 manatdan satylýan çöregiň bahasy gymmatlap, geçen anyny güni 2,5-3 manada, şenbe güni 4,5-5 manada çenli ýetdi. Şeýle-de 1 kilogramy 7-8 manatdan bahalanan yerli unyň bahasy 9 manada ýokarlandy. Galyberse-de bu Gazagstandan import edilýän we hususiýetçilerde satylýan unyň bahasynyň hem gymmatlamagyna getirdi. Aşgabatda belli şow men ýigit homoseksuallykda aýplanyp tutsak edildi diýip Türkmen News nesri maglumat berýär. Nesir GS inisiallary bilen tanıştyrılan bu ýigit bilen bagly wakanyň martyň ortalarynda ýüze çykandygyny we bu maglumaty özüniň ençeme çeşmesine tasdiklatmagy başarandygyny aýdýar. Geçen hepde Azatlygy hem Aşgabatda belli bir alparjy ýigidin homoseksuallykda aýplanyp saklanandygy barada maglumat gowuşupdy. Onda gurrungy ýan ýigidin ady görkezilse-de Azatlyk bu maglumaty öz çeşmeleri arkaly tasdikladyp bilmedi. Şu ýerde Türkmenistanyň homoseksual gatnaşyklary jenaýat tasaplayan ýurtlaryň hatarynda bolmagynda galýandygyny bellemelidir. Ýurdun Jenaýat kodeksiniň halkary hukuk goraýjy toparlary tarapyndan tanqidlenýän 135-nji maddasy beçewazlyk boýunça 2 ýyla çelni türme tutulgyny göz öňünde tutýar. Türkmen News GS bilen birlikde başga da ona golaý adamyň Sultanda ýurdun show biznes we modellik pudugundaky ady belli şahsiýetleriň hem tutulandygyny, soňu bilen olaryň käbi ýeriniň para berip çykandygyny hem belleýär. Etiki sebeplere göre nesir olaryň şahsiýetlerini aýan etmekden saklandy. Häzir GS we başga da tutuk edilen bir näçe adam boýunça deriňe wiýsi dowam edýär. Ýakyn günlerde olaryň tut dinlense hem geçirilmeli diýip Türkmen News maglumat berýär. Tutuk edilenleriň aklawçysynyň bardygy, emma onu aýplanýanlary gorap çykyş etmäge razy etmegiň juda kyn bolandygy hem nykdalýar. Aýdylmagyna görä aklawçylar beçewazlyk aýplamasy boýunça tut edilýänlere çykaryljak hökümüň eýýam öňünden bellidigi, şeýle-de kardeşleriniň özlerine kese garap bilmek huwatyrlar sebäpli bu işleri almakdan ýüzürýärler. Durmuşyň beýleki uğurlarynda bolýaly Türkmenistanda LGBT baradaky maglumatlar hem üren az. Türkmenistan Demokratik Koreýanyň derejesinde durýan dünýädäki iň ýapyk ýurtlaryň biri. Ýurtda homoseksuallykda şüphelenýänleriň hukuk goraýjy organlar tarapyndan basyşlary we gynamaları tezewar edilýändigi barada hem maglumatlar gowuşýar.